bilmezmiň. Galam alyp, namany, gönderdigim bilmezmiň. Efsun urup, hüthüti, inderdigim bilmezmiň. Arş üstüne galdyryp, mündürdigim bilmezmiň. Dört gije, 3 gün aglap, diňdirdigim bilmezmiň. Eşek münüp isadek, ýeldirdigim bilmezmiň. Mejnun kibi sährada, ýyglaý-ýyaglaý gezdigim. Warka kimin gülşadan, ölüp, umyduzlugum. Joşkuny berip ışkody, gaýnap-gaýnap gyzdygim. Gözüm ýaşyn merjendey, düzüm-düzüm düzdügüm. Şibli kimin bir dagy, ýanyrdigim bilmezmiň. Hüthüt kimin Pereňden Çyn-Maçyna bardygym. Bağ içinde bulkysyň, saçyn açyp gördügüm. Süleýmanyň tagtyndan sözläp habar berdigim. Guş gonsyn diýip başyma bilbil heňin gurdugum. Çarşembe gün çäş wagty gondurdigim bilmezmiň. Suragynyň arkasyna Mejnun gurdy jadyny. Bismillah diýip başlady. Çağırdy ustadyny. Hakdan gaýry bir kimse eşitmedi dadyny. 40 kaşyk nagra çekip şuwla urdy oduny. Göz ýaşymdan suwalyp sönnürdigim bilmezmiň. Şirvan hanyň sewdasy ne ajaýyp sewdadyr. Gallan bu ýanadyrsa kıyamat günü rısvadır. 120 sap görläp, her sapda 1000 gowadyr. Aşyklyk bir joşgundur. Akmal, daşgyn deryadyr. Bir jurgodan 40 aşyk ganyrdigim bilmezmiň. Yetilmemiş şunkarym, gamış, ganat, ak türpök. Dünýä meni taýdyrdy, bir ýanym etdi gurpok. Pelek alwaýyn bular, tartar, gan goýmaz toprak. Her tikenden 100 gussa, her 40 güllen bir ýaprak. Dagy daş eleyip, öndürdigim bilmezmiň. Magtymguly-Aýdyar 9 pelek söhresi, 7 ýyllyk gardaşy, aýyň, günüň parasy, nury didäm ýagtysy, ak gözümiň garasy, ab zemzem çeşmesi, Safa, Merwe arasy, Süleýmandek ähtimi, syynyrdigim bilmezmiň.